günüme doğrudan görýärdik. Inne dünýäň bar ýüküni maňa goýup gitdiň. Bilýä, rızıkdan kaçma yoktur. Ýöne, jaq adamyň hatyrysy üçin men arkamda dura görgün. Jaýyň cennetten bolsun. Ruhun şad bolsun. Hey ودان دنيا هم عدالتي ودان دنيا عدم تنسى ودان دنيا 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 يا خلق ما ودان دنيا يا لانش دنيا Senin içinde kim kime var, kimler kimlerden bidar. Käbir adamların karnı aç, käbirinin dokhalına gerek hemmede. Bir gün gitmek üçün her gün yaşayaz. Bir gün gülyaz, bir gün ağlayaz. Bir gün söýýäs, bir gün ağlayaz. Ejaz utanmayaz. Daşın ovadan için harava, düşünmek kıynağı karana. Yalan dünyada haqiqi yaşamak, her kimi başardın ok, sen içinde karamak. Neçe vaqtpa güneleri yamara, sana ömürlük gelin yalhamana. Sana ağlap yöne yere inmedik, biz yöne yere dal verdik. Hey ovadan dünya, hem adaleti ovadan dünya. Adamdan savudan dünya, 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 dünya. Yaxşılığımı unudan dünya, yalancı dünya. Bugun hemmäňiz B-blok diýýäňiz, düşündiňizmi? Çöreňi diýdiňiz näme? Handawa ýerleriňizde baryň. Gözel. Ýekeje munda ýakçak. Gözel. Armada. Gözel. Sen aklına bulur ýaly işe münasip gelinler. Sen bagta münasip gelin. Ne atwaýtjagym bilemok. Gözel ýanan maşgala. Bir erkek el bolsa gapdalynyň gollaw bolsa gowularmy kadýan. Indi men pikir edýän şuma siziň işiňizde ýeňilleşdirmelimi näme diýen. Erde siz gowuneseňiz men sizi taklawam biljek. Olur ýalyk bolsa, maňa siziň işiňizde merek gel. Özüňizde merek gel. Me, haýwan. Ay sen sagala. Bir güne ökünürsün sen. Daşın ovadan için harava, düşünmek kıynağı karana. Yalan dünyada haqiqi yaşamak, her kimi başardın ok, sen içinde karamak. Neçe vaqtpa güneleri yamara, sana ömürlük gelin yalhamana. Sana ağlap yöne yere inmedik, biz yöne yere dal verdik. Hoşa nece saman var? Sağ ol götürece saman atın. Sağ ol saman. Sağ ol. Habarlaşar saman atırın. Yüzün näme? Men hali Mahkum. ýadadım şulardan. Men Näme bolýar hemme sana? zatdan ýadadım. Sen maňa näme diýip söz berdin? Näme söz verdim? Han sen men gowdurmuşda ýaşatjakdyňla. Näme? Bir kem zadyňmy? Şunu Näme? gowdurmuşyň. Sen ijeň izni ýygna, sen gyjygyň izni ýygna. Oha, ol men ejeme, o da men jigim. Men eje ýokmy? Başgalarda eje ýokmy? Gyjygyň gelýär, iýäçe gitýär. Izni men ýygnamaly. Men ýadadım, sen ejeň izni ýygnawam, sen jigiň izni ýygnawam ýadadım.
Men bu howluda bulayda sizinkiler bilen ýaşap bilemok. Howun ne maslahat berýär? Sayla. Ya ejen ýa-da men Ece? Ay Ece ne derken? Yalanan yılgırýar ekenne Ece. Bolýa Ece, eger gaty ula gitjek bolsa sen gowsy bizilen ýaşaý. Novruzcan karşı bolmadymy? Men özüm gürleşerim. Erkek bolaýsyny hydyryňam. Bir gelin oňurup bilen okşança zat diýdirýär. Bolýala Ece, gel gowus çaý içelle. Ine, gellik Ece, sağa Sağ olun. Sağa manmarın. Bor gydym, bor Novruzcan. Sağa man otur. Sağa man oturuň Ece. Gözeleceğin yüzü nurana ya. Navruz ikimiz bir zat gürleşmeli. Hı? Vay. Men datlım. Men çenedanım. Allah'can. Men pikir edýän zatym bolmady, can Allah. Gelin. Men çenedanım datlım. Daşarda. Men düşünmedim, kapım yapık. Ne boldy? daýda. Oglaň aýtjak zatlary bar. Dinleyen oğlum. Bizim öz aramızda bir düşünmedik zadymyz var. Hava. Mahım öýden gitjek diýe. Birimi sayla diýdi. Yara meni gitjek diýe ýa-da. Siz gitmeli olaýmasaňyz Ece. Men nereye gideyim? Geldin hiç yere gitmedin. Abinem yapma. Kovatı bana geldin. Size bir hiç tat bolma verdin. Bir gayraty da Ece köşeşýänçä. Ýör Hydyr öýe gir. Muratcan filmi. Gödeleje awa men. Muratcan. Dostlarım jana.
Salam aleyküm. Uy gözelece. Ne yaraň zokmy? Yok. Geç gel. Hani gel. Oturun hani. Yaraň zokmy gözelece? Kovuluk. Gowluk. Hawa. Kıydım sana deyince. Ha, me. Telefon. Ha, getir parolunu açıp bereyim. Alo. Alo, hovacan. Kıydım. Haw, gowluk mu? Giyiz yaxşı balam. Ýa-ni şurqatdy aýaja. Kıydım. Haw, Bir düşünmedilik ýagdaý boldy bolýyn. eje gorkutmaýda näme bolýar? Yok. Rahatlığım taşırdı. Näme daşyna? Goşlaň daşardamy? Indi men. Hay, bilmem şeýle boljagy. Indi men. Size varıp yaşaymadım. He, eje, ýa men Nowruz bilen gürleşdim. Olam bir hili teňejen bizde ýaşasa, gelşiksiz bor diýdi. Ha. Uy, men elimdäki zat däl eje. Uy, senkä Bir eje şeyleme. o nähili seni gowulýar? Yok. Yokla. Siz bakçı olsanız bolýar. Özüm bir hilek bolýarna eje şu an. Borçağım. Bor eje, sen men aýdan metde girýär, gaýrat et. Bolýa sag ol, sag Türkiýeden. Men umuman düşünme. Hemme zada düşünme. Gözelece. Men bir zat haýyş etsem bolarmy? Siz bize yaşasaňyz näme? Bileňizde bütün ova siz gowar ya. Siz iýlenefi. Soňam men eje mehrindenem ýergalymda. Ejemin deregine orun tutsaňyz. Hiç keli men damakdan merday damakdyr. Niýe siz köşeşdirjek bolýar diýip düşünmäň. Gözelece. Ýöne öýe bar berim. Hey ودان دنیا همه عدالتی ودان دنیا عدم دنزا ودان دنیا yaxşılığımı unudan dünya yalancı dünya Sen içinde kim kime var? Kimler kimlerden bidar? Käbir adamların karnı aç, käbirinin dokalına gerek hemmeler. Bir gün gitmek üçün her gün yaşayaz. Bir gün gülyaz, bir gün ağlayaz. Bir gün söyaz, bir gün ağlayaz. Ecaz utanmayaz. Daşın ovadan için harava, düşünmek kıynağı karana. Yalan dünyada hakiki yaşamak, her kimi başardın ok, sen içinde karamak. Neçe vaqt bagüneleri yamara, sana ömürlük gelin yalhamana. Sana ağlayıp yönü yere inmedik, biz yönü yere dal verdik. Hey ovadan dünya hem adaleti ovadan dünya adamdan zavodon dünya yaxşılığımı unudan dünya yalancı dünya Daşın ovadan için harava, düşünmek kıynağı karana. Yalan dünyada hakiki yaşamak, her kimi başardın ok, sen içinde karamak. Neçe vaqt bagüneleri yamara, sana ömürlük gelin yalhamana. Sana ağlayıp yönü yere inmedik, biz yönü yere dal verdik. Ey ovadan dünya, hem adaleti ovadan dünya. Adamda zavodon dünya yaşlılığımı unutan dünya
Yalancı dünya. Geçen Hıdır'a ayttın mı? Adamı uğrattım eline yok. Yok. Ova. Ödüleceğin ya da enelli. Lokmanlar uyal kitseniz gowalar dedi. Ödüleceğim. Muratcan, Kovmaya daylanan. oğlum geldi mi? Hı? Ah, oğlum geldi mi? Şu ad ona da ana oğul var da pikir etmen gözelece. Yani men ona da adam uğrattım. Öyde hiç kim yokken. Yani gıydını getik geliyem. Olsanım size alade deryalı hiç tat yok. Daşarda bütün ova var. Ählisem sizin sağalmanızı dileýä. Alade etmeň. Bütün dünya diyeleysin. Oğlum gelmedi. Ödülece. Sizin ýagdaýyňyzda çağılarını hakda dälle özüňiz hakda pikir etseňiz gowy bolardy. Sizin ýagdaýyňyzda Allah'dan bağışlanmaňy sorasaň hafiyerlikli bolarym kadýan. Bular ýalwa çağılarymyzy alad etmem. Haş edýän. Çağılaryňyz hakda pikir etmem. Özüňiz hakda pikir edäň. Ömrüňizde ýekeje tapar. Özüňiz hakda pikir ediň. Allah'dan özüňiziň bağışlanmaňy soraň. Cennet soraň Allah'dan. En dilegiň hasyl bolajak wagty. Men en soňky sözüme barsa Allah'can çağlamaň var günädini bağışlasın. Ece? Kuş süýdünem taparsın. Gereklesen ejene. Cennetten bir havarsın seretmesen ejene. Adem eder bir ene. Bakıp dokuz bağlasın. Dokuz bağla düzülmez enesinin nalasın. Ot mu, su mu sen üçün? Himmesine döz geler. Dünya malın berse de eceň bolmaz özgeler. Gözden duyup derdini, dermanını seçenler. Kimdir senleyip ağlasa ol mehriban eçeňdir. Mazaryna ağlarsın, barka gadyryn bilmesen. Üzüp bolmaz karzyny dünya iki gelmesen.
Oğlum. O kaka satsak ayda. Inni. Men diyaram ok. Hergedek yaram ok diyen boğulaş gittiğine son geliver de. Oğlum. Ayda satsak. Yekecegedek. Geleyrimden. Suat yüklüm düşüp dur. Kaka men işim taslap net barayın. Geley diyenley. Ay bolyalay. Uzakla sat kaka. Iqbal birce keç baktı. Dostlarını yitirer. Dine mehriban eceğin başın saklap oturur. Yaradanam dikelder. Inen sipan ferini. Çalışmalı. Hiç zada. Ecelerin yerini.